Tanaşyklar tamamlananda iki tarapyň aralaşyp aýyrşmagy möhümdür. Esasan bu zatlar täze gatnaşyp bolmazdan ozal göz öňüne tutulsa ören jaýdar bolardy. Bu gezekki sanmyzda biz size mehri bilen amanatly iki ýaş jowanyň başdan geçiren ajaly süýjüli süýgi hekaýatyny görüngermekçi. Aman mehre duşan wagty olar universitet klubyna bir bayramçylyk üçin ýynanşylan toparlaryň arasyndadylar. Aman mehrini klubda gören wagtyna onu halap, oňa garşy içinde etgeşik duýgular peýda boldy. Olaňa söz aýtýar we bir näçe wagtdan soňra olar söýgüli bolýarlar. Hemme zadyň gowy edip duran wagtyna ardy dören maddi kynçylyklar sebäpli mehre amandan aýrylýar. Mehre aýrylşandan köp wagt geçip geçmänkä özüne täze baý söýgüli tapynýar. Ol Serdardy. Serdar bilen Mehriniň tanışan ilkinji ýerleri dermanhana bolupdy. Olaryň ikisi de şol ýerik, şol wagtda şol dermany almana barandyklar sebäpli bir ýerlerine biraz da bolsa gözleri eýlenipdi. Ýöne ondan soňra olar ýene de bir näçe ýerlerde gawatlaşýarlar. Ve ahirine Serdar öz duýgularyny içinde saklap bilmän, ol gyzy gowarandygyny aýtýar. Mehri eýem iň ýakyn jaralarynyň biri Serdaryň dur degişir goňşysy bolandygy sebäpli ol ýigit barada ähli maglumatlary öwrenýär. Onuň özüniň hususy biýinsiniň bardygyny, yeterlik, hatda artykmaş derejede de özüni dolandyryp gelýändigini eşitipdi. Mehri de bu mümkinçiligi asla eline tutturas gelmänni. Serdar oňa söz aýdanna ol dere onuň sözüni alypdy we Serdar da bu çakaçyny näçe tany gatnaşykda bolan bolsa da hemmesiniň özüniň pul üçin bile bolandyklaryny bilýärdi. Ýöne bu gezek ol Mehriniň hiç zatdan habary ýokdur diýip, ýagny onuň diňe özüniň Serdar bolandygy üçin gowuryp söýendigini ananýardy. Ýöne aslynda wakalar edil görünüşi ýal däldi. Serdar Mehriniň öz maddi ýagdaýy barada hiç zat bilmeýändigini pikir etse de Mehri ähli zatdan habarlydy. Ýöne Mehriniň Serdaryň sözüni kabul etmeginiň ýeke sebäbi onuň puly bolmasa da iň esasy sebäbi şody. Garaz ýagdaýlar şeýlerek dowam etýärdi. Olar bililikde wagtlaryny gowy geçirýärdiler. Ýöne soňa waka Serdar işlerinden ýaňa kän Mehre wagt tapyp bilmeýärdi. Bu da Mehriniň biraz da bolsa ýüreginiň gysmany getirdi. Ol arasynda aman bilen geçiren wagtlaryny ýatlaýardy. Onuň nähil derejede özüni söýýändigini duýduryp bilendigini, maddi ýagdaýynyň ýetersizligine garamazdan onu bagty etmegiň başga ýollaryny tapandygyny ýatlaýardy. Arasynda ol ýzyna dolanmak islese de, ýöne şonda dol gelejegini garantiýa almak maksady bilen Serdar bilen bile bolsa hemme zat gowy bolar diýip pikir etýärdi. Aradan bir näçe wagt geçenden soňra Serdar Mehre özüni durmuşa çykmany soraýar. Ve elbetde Mehri bu teklip kabul etýär. Indi olar toýuň aladasyndadylar. Her ýerlerden mihmanlar çagyrylyp, toýuň şowguny uldan tutulýardy. Her ýyl toý bezegleri gürleşilip, toýuň ýakynlamagynda hemme zat gurnup başlanypdy. Ve şeýdibem garaşlan toýuň ýetip geldi. Mihmanlar indi sabırsyzlyk bilen ýaş satynjalaryň gelerine garaşýardylar. Mehri ak toy köýneginiň içinde ören ajaýyp görünýärdi. Ol Serdar bilen toy dawrasynyň geçiriljek merkezine geldi. Toy dawrasynyň dowam edip duran pursatlarynda birden Merikanyň içinden aman çykyp, ädim Mehre tarap ýörýärdi. Mehri onu görüp doňup galypdy. Serdar da nämedigini käne aňşylmady. Aman Mehriniň ýanyna gelip, ondan "Sen bagtlymyň? Bu ýigidi söýärmiň?" diýip soraýar. Mehri de ondan biraz tiskinen ýaly bolup, oňa "Hawa" diýip jogap berýär. Ondan aman Serdar biraz gara çekip, oňa bir näçe wagt ondan Mehri bilen söýgüli bolandyklaryny we intagam onu ören söýýändigini aýtýar. Eger de Mehrin bagtlyp bilmejek bolsa, ondan aýryşmagyny, bolmasa da bagtlyçyny gözi etýän bolsa,
ona söz vermegini soraýar. Serdar Amanyň aýdanyny dogry kabul edip, onuň bilen el gazyşyp, arkaýyn bol, men Mähriň bat ederim diýär. Şeýdip Aman toý märekeniň içinden ýüze salyp görnüşde, ýagny öz söýen gyzynyň elden gidirendigini düşünüp, gynançly ýagdaýda ol ýerden çykyp gaýdypdy. Mähri bu bolan ýagdaý sebäpli henidem özüni dursap bilmän, gyra çekilip, özüniň nähil derejede Amanyň ýüregine ýara salandygyny, onuň özüni nähil söýendigini ýene bir gede göz ýetiripdi. Bu zatlara onuň ýüregi awap, ağlamak ağlapdy. Şeýdem bu gedek wakamat tamamlandy. Gadirdan ýerleşler, eger wideomyz birazajygam bolsa, siziň göwnüňizden turan bolsa, onda biziň kanalymyza agda bolmagyňyzy sizden ullakan haýyş edýäris. Statistikada görnüşi ýaly, biziň kanalymyzy görýänleriň köpüsi, ýagny %80 götürmi, agda bolmany görýänler eken. Şonuň üçin sizden ýene bir gedek haýyş. Indiki täze ýyla 10 000 agda bilen girmekligiň niýet edýäris. Bu zatlaryň başa barmany bolsa, diňesiz kömek edip bilersiňiz. Dostlar, videonu öz tanışlaryňyz bilen paýlaşyp, tesbir ýazyp, like bassaňyz, bu sizden bize gelen ilkinji täze sowgat bolup biler. Hemem dostlar, eger 10 000 agda ýetemiz soň, täze ýylda täze konkurslara bizden garaşyp bilersiňiz. Häzirlikçe hoş, sag bolun.